Wagty bir adam nauzubilla öz aýalyna talak, talak, talak diýýär. Bir mejlis, ýa bir gün üç talak diýýär. Juda juda aýtdyn, bir jelsede aýtdyn. Ýa juda her bir ýerde aýtdyn. Üç talakdan soňra üç talak bolýar musulman dogan. Emma şu günki şu gaýry mukallitler ba iddaýy selefiýet, henefiýete halis, mine falan gelip şu üç talagy bir talak edip mantygada nagadyr ynsanlara zyna etdirip gezip ýör Hudaý saklasyn. We şuň hakynda ijmaý ummat bar. Şuň talagy salasy diýip bir mesele bar bähs bar mantygada. Wagtyky bir adam öz aýalyna üç tarap talak diýip talak diýip aýtýar, dört mezhepde şuňa küllen talak boldy, düýbi kesildi, üzüldi, aýryldy diýýär. Iner ekem sen kelalaň ulakan-ulakan tagsyrlary menberden o Hudaýberdi kary hafizahullah menberden jan çakyp ýalbaryp aýtýar. Olar ýeke şeý diýeli henefi mezhepden çykygly, sen o seniň ussatlaň we saňa meňzeş bolup ýören adamlar şu kun ijmai meseleleri inkar edip Küllen şu meseleyi nikahda nagadar adamlar siz zina mubtaladyr nauzubilla. Inaleke barada okyp beren wada we fi Fethil Kadir li Ibnül Humam el-Hanefi rahimullah zehebe cemhurus sahabe we tabi'in we men ba'dahum min aimmetil muslimin ila ennehu yaqau thalath. Külli sahaba, cemhur sahaba şuňa icma edipdirler Ki üç tarap bir adam bir oturyşyna aýalyny üç tarap talak diýsin, jüdägäne talak, talak, talak diýsin, ýa bir gurdan sen üç tarap talak diýsin, şu näme waky bolýar diýipdirler? Üç talak waky bolýar diýipdirler. Bular Hanefi mezhebiň kowly. Inälekem Allama Nebewi rahmetullahi aleýh diýýär, Wa kad ihtelefel ulema fi men kale li imrati ente talikun thalathan, fe kale Şafi'i, ihtilaf boldy diýýär. Emma Şafii rahmetullahi aleýh we Malik we Ebu Hanife we Ahmed we jemahir ulema mines selefi wal halaf Ýeka'ut seläs diýýär. Hemmejekler ijma edipdirler ki, şu üç däne talak, üç däne talak waky bolýar. We kale Tawus we ba'la ehlu zahir. Ehli zahir diýýärler kim? Şul adamlar ki, seniň manynyňda we seniň yzyňa düşüp berlen manyndan bir mezhebe paýanbentde la ýeka'u bizalike illa wahide diýip, bir talak waky bolýar diýip, nagadar adamlary şu formalaryň ýomaşan siziň nikaňyz bar diýip, şu gün siz şol adamlary ijma ummatyň tersine nauzubilla siz zyna etdirip berjeksin adamlara.